Jawan oglan bilen gürrüňdeş boldum. Gel bir üç gün teşkile gideýin men diýdi. Onda Hafyz diýdi, men ýedi günde ulamalaryň jelesesine barýan diýdi. Ýani meň hiç bir boş günüm ýok. Ýedi günde men ulamalaryň jelesesine barýan. Men Hudaýyň bendesi diýdim. Ulamalaryň jelesesine barmakdan bir maksat bar. Sen bir keleme aýt diýdim oňa. La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah näme diýdik diýdim. Bilenak. Ýedi gün ulamalaryň jelesesine barmak maksat näme? Maksat keçe diniň tagazasyny bilip, şu öz kembuthaýy dinimizi kamyl etmeklik. Yslam bir kamyl din. Her bir musulman welowinke namaz okymasa-da, etigady galbymyz şi ki yslam dini kamyl. Emma şu eger kamyl din meniň ýaşaýşyma kamyl gelse, yslam meniň musulmanlygyma yftihar etjek bolar. Biz yslama yftihar boljak bolaýly. Kurana yftihar boljak bolaýly. Dine yftihar boljak bolaýly. Şu jeleseden gelmekden maksat şu musulman dogan. Şu jelese nämäni aýtýar? Näme diýjek bolýar şu Kuran bize? Kuran bize näme peýamma? Ger to haýy musulman zistan, nis mümkin juz bu Kuran zistan. Musulmançylyk bilen ýaşajak bolsak, baýat Kurana görä ýaşamaly. Şu Kuranyň peýamy şu. Namazyň peýamy näme? Namaz mähelle ähdi bendegi. Namazdan düşdüňmi, sehne-i zendegi, mähelle wefaýy bi ähdi bendegi. Şoňa durmada gürrüň bar. Namazyň peýamy şu bize. Kuranyň peýamy şu bize. Şu jelsäň peýamy biz musulman dogan öz kamyl dinimizi ýaşaýşymyza kamyl getirmeli şu. Osam şonda hem dünýä abat boljak hem ahyret abat abat boljak musulman. أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رأى أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رأى.